Siz üçün Serdar Çariyev. Serdar durmuş durulgosu gepleşiginiň öňü syratyna siziň bir az pursatlyk wagtyňyzy alyp illeşlerimiz üçin bir näçe sowallary size taýýarladyk. Mümkin bolsa internetde adamlar durmuşdaky bilen meňdeşme. Emin pikir edýän ýok, meňdeşde. Elbet kommentariýalara jogap berýäňizmi? Ýok. Günne näçe wagt TikTokda, Instagramda wagt sarf etýäňiz? Şu günlerde hep delap TikTok'dan çykanok. Onno TikTokda häzir haýfaýdym trend. Tuğlama, synawy saklary köp. Hersenin öýle bolşly, öýle şiiresi var, öýle dinleýijiler var. Bir belli bir aýdym saýlap bolanok. Ýöne belli bir wagtda bir ustadyň aýdym hukman trend bolýar. Elbetde. Şu ýerde muşdoklaryňyzyň özüňiz hakda bilmeýän sirni paýlaşyp bilersiňizmi? Goşgy ýazýanymy aýdyp bilem. Köp aýdymlaryň sözleri öýle goşgylaryma görýär. Köplenç sahnada jany sesli aýdym ýerine ýetirýäňiz, hemem aýdym ýerine ýetirip duraňyzda aýdymyň käbir ketirlerini umdyp bilýär adam. Şonu özüňizden söz goşup aýdym aýdyp gören wagtyňyz boldymy? Olar ýalylar hem bolýar. Ýöne gelişimi bilen bildirmän ýerine ýetirmek. Meselem haýsy aýdym? Adamlar kän akly berýär. Öňünde durdurýan durmuşymda ýaşap bolmaň, maňa sorag bermesinler bolmaly bolýar. Bir ýerde alçyrap goý berse-de bersinler, ýöne gelmesinler. Häme ýegidem joň ýalar. Men bagşy bolarym diýen günüňiz ýadyňda düşýän. Men bagşy bolarym diýen günüm asla ýadyma düşýär. TikTokda şu ýetleşigimiz muşdoklaryňyzyň öňünden çykmaly. Bir jany sesde bir 10 sekundyň dowamyny bir iň süýji aýdymlaryňyzdan hiňlenip beräýin. Ah gecem can düştüm durmuş halona, keretmedim fağı soluma, beyk tahrim nur şaydi, beys kızık ömür yoluma, bana aytmaň eşkimin gepini, koy depelep depsinler men gepimi, Allah'ım çözür men durmuş tepimi. Doğru aytýar. Siz etmeli ömrü ömür, siz etmeli döwri döwür.